Amy derýa bilen Hazar deňziniň arasynda Garawun çölüniň çäklerinde ýaşaýan türkmen diýilýän millet bar. Türkmenler ören üýtgeşik we gyzykly millet. Ýönekeýlikde we sadalykda bu milletiň diňi taýy bolmady. Bir tamdyrda ýapylan nany, ulus kiçisi, garywy baýy diň paýlaşyp iýýän, öz dost ýarlaryna hiç bir zadyny gaýgyrmaýan, ar namysy üçin janyny ortaga goýmaga taýyn bolan bir dutaryň sazynyň başyna bütün owanyň adamlary üýşüp dinleýän, nesilden nesile öz medeniýetini, öz ruhy baýlyklaryny dil bilen dörli goşgular we eserleriň üstünden geçirýän yüz miňlerçe mallary, goýunlary bolup, owalarda her ýyl bir maşgalanyň agzasy mirapçylyk edip, adamlar ählisi üýşüp, bile ýap gazyp, üren agzy bir we adalatly jemgyýetde ýaşaýan türkmen milletiniň hekaýasy. Bu jemgyýete 1000 ýyl mundan öň islam dini gelipdir. Ondan öň otparaçylyk ýaly taňryçylyk inançlary hem bolupdyr. Dünýäniň iň uly sivilizasiýalarynyň bir näçesi bu milletiň nesillerinden we ata-babalaryndan bolupdyr. Türkmenlerde bir aýrytyňlyk, hiç kimiň bilmedigi bir üýtgeşik duýgusy bolupdyr. Daňdanakan söweşi diýilýän taryhdaky iň köp gan dökülen söweşi türkmenler ýeňmegi başarypdyrlar. Özüniň tebigat tarapdan juda güýçli bolanlygy sebäpli daş töweregindäki hanlyklardan gorkmagy we olary üýtgeşik diýip hasap etmegi köp gözüňe hem getirmändirler. Olaryň esas aladalarynyň birisi görüş tutup beýleki oğlunlar basmak we görüşde ýeňilmemek bolupdyr. Haçanda dünýäniň iň wagşy basywalyjysy Çingiz Hanyň goşuny gelende başga milletler Çingiz Hanyň gelýänini eşitip gorkup boyun bolsalar, türkmen oğlanlar onun eskerlerini bir çetinden kesip Amy derýanyň suwy bilen aktyryp goýberipdirler. Çingiz Han türkmen oğlanlaryny ýeňmek üçin ähli goşunlaryny jemläp 10 ýyl töweregi türkmen oğlanlary bilen söweşmeli bolupdyr. Çingiz Hanyň soň Rus goşuny gelende gözü ganly diýilýän şol döwrüň iň ilhinç generallarynyň birisi Skobelew türkmen oğlanlarynyň söweşişini görüp 3000 sany türkmen ýaly eskerim bolsa dünýäniň ýüzüni basyp alardym diýip taryhda öz golýazmasyny galyrypdyr. Aslynda türkmen milletiniň tehnologiýadan we ilmden juda öňe çykan artykmaçlygy ýok. Elbetde astronomiýa, algebra, medisinanyň belli bir wagt taryhda biziň topraklarymyzda ötüp başlandygy mälim. Emma olaryň türkmenlere şeýle batyr söweşmeginiň we başga milletlerden özüni juda üstün görmeginiň sebäbi dälmeka diýen dini inançlaryna seretsegem türkmen halky bir ömrüne musulman bolmagyna garamazdan suverenitet ulgamda ýaşaýar. Onda näme beýli bir güýç bar. Türkmen milletini iň ilginç baswalyjylardan gorkman yüzbe-yüz durmagy başardan taryhyň iň uly söweşlerini ýendiren, özüni hemmelerden üstün görkezen we ruhuny elmedama bilente tutturan ol anam, ol türkmeniň özüne bolan anamy, ol türkmenleriň ertiriniň juda gowy durmuşda has agzybir bolup ýaşap biljegi durmuşuna bolan anamy hiç kimde ýok bolup diňe türkmenleriň özüne mahsus bolan we başgalaryň gözüňe getirip bilmejegi anam bar. Türkmen milletiniň taryhdaky ähli üstünlikleriniň esasyna ertire bolan anam bar. Biziň ähli ruhy baýlyklarymyz, edebiýatymyz, taryhymyz, däp desturlarymyz, medeniýetimiz biziň türkmen anamymyzyň esasydyr. Anam bar.